Gözleseňiz men dinlerden aktaryň. Sorasaňyz wasyň illerinden men ýagşy zadalaryň ýydan ýydarlap doýmaz dolmaz zemin ýollaryndan men. Bir ýanymda şer çırpynýar armanly, şükür, bir ýanymda haýyr püröpber, gidip barýan ikisiniň içinden ýüregimden wagt geçmişim garakır. Umytly ertirleriň baryna şükür, ertirler günämi bagyşlap biler. Yaman ýola gelmez ýagşylyk bilen ýagşylyk gadyryny ýagşylar biler. Ýüregimde bolsa ajap aýdym bar, asyrlaň owazydy sesidy, köňlüm gadim ýedi telwas urup dur, könürgençiň gadim minaratyny. Gözleseňiz men dinlerden agtaryň, sorasaňyz wasyň illerinden men ýagşy zadalaryň ýydan ýydarlap doýmaz dolmaz zemin ýollaryndan men. Toyly Ovezovun.